Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýraýan işsizligiň we bazarlardaky gymmatçylygyň fonunda ýurtda ogurlyk we adamlaryň öldürilmegi bilen bagly hadisalar barada barha köp maglumatlar gelip gowşýar. Bular barada Adatlygyň habarçylary we garaşsyz neşirler habar berýärler. 12-nji iýulda garaşsyz Türkmen News neşiri Daşoğuz şäherindäki Bay Owa diýilip adlandyrylýan etrapçada 19 ýaşly student gyzyň goňşusy tarapyndan öldürilendigini habar berdi. Bu maglumata Adatlygyň Sebitdäki habarçysy hem tasdiklady. Onuň sözlerine görä Daşoğuzyň 6-njy mektebiniň beden terbiýe muallimidy aýdylýan raýat ogurluk etmek üçin goňşusynyň öýüne giripdir. Öýde hiç kim ýokdur. Öýden muallimiň öňünden jaý eýesiniň medisina universitetinde 1-nji kursy tamamlap, diňjalşda öýüne dolanyp gelen gyzy çykypdyr. Şonda jinaýaty amala aşyrandy aýdylýan muallimiň goňşusynyň gyzyny paltalap öldürendigi aýdylýar. Türkmen News neşiriniň maglumatyna görä, bu waka gyzyň ejesi we uýasy beýleki bir goňşularyna sadaka giden mahaly bolýar. Muallim sadakadan bir näçe gün öň ogurlyga baran öýünden kardyna paltalýar. Sadakany gurnan goňşulary gyzyň uýasyndan uly gyz doganyna nahar iýberýär. Gyzjagy öýüne gelende jaýyň howlusynda gyz doganynyň gan içinde ýerde ýatandygyny görýär. Gyz gyýgyryp başlaýar we wakanyň bolan ýerine adamlar üýşýär. Ejesi öldürilen gyzynyň gapdalynda goňşularyna kard beren paltasyny görýär diýip neşir özüniň Sebitdäki çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Habara görä şonda adamlar paltany kardyna alan goňşa we onuň ogluna tas özleri temmi berjek bolýarlar. Ýöne ata we ogul polisiýa tarapyndan tutsak edilýär. Olar maşgalanyň öýündäki seyfini ogurlamak islendiklerini boyun alýarlar. Olar özlerini gören gyzyň gaçmaga synanşandygyny, ýöne onu howlu jaýyň derbezesiniň goloýunda tutandyklaryny we öldürendiklerini aýdypdyrlar diýip neşir çeşmesiniň sözlerini getirýär. Ýurt raýatlarynyň öýleriniň talanmagy we şol döwürde olaryň öldürilmegi ýa-da yaralanmagy bilen bagly hadisalar barada Adatlygyň Aşgabatdaky habarçysy hem habar berýär. Habarçymyz geçen hepde paýtagtyň Magtumuly şaýoly we Kemine köçeleriniň goloýundaky bir jaýyň talanandygyny we ondaky är aýalyň pyçaklanandygyny, olaryň gyzynyň zorlanandygyny aýdýar. Ogurlar gündüz wagty är aýalyň we olaryň 20 ýaşly gyzynyň ýaşaýan jaýyna gelipdirler. Olar özlerini öý dolandyryş edarasynyň işgärleri diýip tanyşdyrypdyrlar. Ogurlar är aýaly pyçaklap 20 ýaşly gyzy zorlapdyrlar we olaryň öýlerini talapdyrlar. Häzirki wagt är aýal ketelhananyň reanimasiýa bölüminde saglyk bejergisini alýar diýip wakadan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlygyň baýdylanlar dogrusunda Daşoğuz vilayatynyň we Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürliklerinden şeýlede 6-njy mektepden kommentari almak boýunça ýygyderli eden synanşyklary netije bermedi. Adatlyk radiosu Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, has giň ýaýraýan işsizligiň, bazarlardaky gymmatçylygyň arasynda sosial problemalaryň güýçlenýändigi, ogurlyk we jenaýat hadisalarynyň köpelýändigi barada soňky aýlarda bir näçe gedek habar berdi. 7-nji iýulda Aşgabatdaky habarçymyz adamlaryň öz jaýynda talanmagy we öldürilmegi bilen bagly sanlyjy günüň dowamında bir näçe wakanyň bolandygyny, şol jenaýatlaryň biriniň 9-njy etrapçadaky beýlekisiniň Görogly köçesindäki jaýlarda amala aşyrylandygyny habar berdi. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä, ogurlar jenaýaty amala aşyranlarynda dürli usullardan peýdalanýarlar. Olar özlerini köplenç öý dolandyryş edarasynyň elektrik, suw ýa-da gaz edaralarynyň işgärleri diýip tanyşdyrýarlar. Bellesek Türkmenistanda öý dolandyryş edarasynyň işgärleri käte öýlere aýlanýarlar. Elektrik, suw ýa-da gaz edaralarynyň işgärleri hem öýlere aýlanyp ýaşaýjylardan hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini alýarlar. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistandar ogurlyk we jenaýat hadisalaryna ýaşaýyş durmuş şertleriniň gün güzeran aladalarynyň barha kynlaşmagynyň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň ýeti ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýär. Türkmen hökümeti hemde meýze terişdeleri ykdysady problemalary boyun almaýarlar we ýurt raýatlarynyň durmuş kynçylyklary, köpelýän ogurlyk, jenaýat hadisalaryny hem agzamaýarlar. Ýurduň içeri işler ministrligi hem ýurtda ýokurlanýan ogurlyk we adam öldürmek hadisalary barada hasabat bermeýär.